ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. وهر kimi Allah Tebarek ve Teala hidayet edip hak yolu salsa, pes şudur hidayet tapıp hak yola düşen. Ve her kimi Allah Tebarek ve Teala gumrah etse, pes şoň üçin Hudaýdan başga dost tapmarsın, ta şonu hidayet eder ýaly. O şonu kıyamet gününe biz gabyrdan turulars, yüzleri bilen yürüyen hallarında kör bolup, lal bolup, ker bolup, şolaryň jaýlary cehennemdir. We her wagtyky dowlakyň ody saket bolup sönmekçi bolsa, biz onuň oduny we hararatyny ziyada ederiz. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. Şu tariha azap şolaryň jazasydyr. Şolar kafir bolmaklary sebäpli biziň ayatlarymyza we aýtmak ki aya biz wagtyke süň bolup çüýrüp para bolup gitsek ýene-de gaýdyp täzeden direldilip gabyrdan turuljakdyrmy diýip. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. Aya olar bilmeýärlermi? Asmanlary we ýeri şeýle ululugy bilen yaradan Allah şolaryň mislini yaratmaga qadyrdygyny we şolar üçin bir muddet mugarrar etdi ölmekleri üçin we kıyamatda dirilmekleri üçin keşonda şek ýokdur. Pes zalimler kabul etmediler, meger inkar etdiler. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. Sen ayt, siz meniň perwerdigarymyň rahmetiniň hazinesine eýe bolsaňyz da ýene-de şonu saklarsyňyz, harj edip tökülmegenden gorkup. We insan nihayetde bakhil we gursagdardyr. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. وتحقيق biz Musaga 9 roşan we aşkar bolan mucizelerini berdik. Pes Bani İsraillerden sonra wagtyke Musa şolara gelenne Firavun bilen Musa'nın arasynda näme zatlar boldy? Pes Firavun Musaga aýtdy: "Tahqiq men guman etýärn ey Musa, seni jin urandyr" diýip. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. Musa aýtdy: "Ey Firavun, tahqiq sen bilýän bu zatlar we nişanalaryny hiç kim iwermedi, meger asmanlaryň we ýeriň perwerdigary nazil edip iwerdi, ta roşan delil bolsun diýip. We elbetde men seni ey Firavun guman etýärn helak bolýandyrsyň" diýip.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. Pes Firavun istedi Beni İsraillarni Mısır'ın yerinden çıkartın. Pes biz Firavun'u oşan kavmini hemmesini qarg etdik. وَقُلْنَا مِنْ بَعْدِهِ لِبَنِي إِسْرَائِيلَ اسْكُنُوا الْأَرْضَ فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ جِئْنَا بِكُمْ لَفِيفًا. Firavun qarg edemizden soň Beni İsrail'e aytdyk, Mısır'ın yerini sükunet edin. Pes haçan wa'de edilen ahiret gelse, sizin hemmäňizi gatışdyrıp getirerdi.